Hormatly vatandaşlar, şuun 13-nji iýun 2022-nji ýyl hepdeniň duşunma güni. Men şuun TikTok geçirýän edil 5 minutdan TikTok başlayan, şoň üçin gysgaça anons bermäni makul bildim. Häzir edil 5 minutdan men şu efirimi gutaran soň men TikTokda çykyş eden şo ýerde egerde soragyňyz bolsa, ya maslahatyňyz bolsa, ya arzularyňyz bolsa, siz şu ýokarky adrese, ýani şu adrese gelip TikTokda meniň bilen habarlaşyp bilersiňiz. TikTokda men 2 saat, 2,5 saat обычно oturýan, ýani tahminan 2-3 saat oturýan, şoň üçin wagtyň bolany gelip bilersiňiz. TikTokda duşýan şak edil 5 minutdan, şoň üçin sag bolun.